Nerede dede yılların zırnotunu gör. Yaş talan yine yaş talan. Bir de koşul gelmedi etme gör. Yaş talan yine yaş talan. Salam aleyküm. Men Devran. Yaş talantlar adlı gepleşigimizde hoş geldiňiz. Bu bölümde yaş aydymçylarymyzyň arasynda geçirilen bähleşiň final bölümü. Final. Yadyňyzda bolsa, geçenki bölümde, ýagny yarım finally 11 san talantymyzyň arasyndan 5 tanyny ýurdumyzda belli bolan aydymçylarymyz saýlaýar diýipdik. Finalda ýeňijini siz saýlaýaňyz. Ýagny mediatama agzalary. Gelin onu ilki bilen aydymçylarymyz kimi saýlapdyr görelim. Hemmeňe salam, mehriban aydymçy dinleýijiler, aydymçy söýüjüler. Ýaş oglum atdaşym Devran, mediatama saýtynyň admini. Ýaş oglumyň gyýyllarynyň arasynda bähleşik geçiripdir. 11 tane aydymçy oglumlaryň gyýyllar. Senem halipe hökümine birine ses bersen diýipdir. Hemmeden gowy tuğulum aýdarlar, öwrenler gider arasynda Türkistan'da problem var. Men sesimi şoňa berýän, himmetini düsüňe gardy edýän, jarym sag bolsun. Salam mehriban aydymçy söýüjleri, media tymanyň agzwy işgärleri, hemmeňizi hoş gördük. Ine ýa-ni ýakynly sizin media tyma kanalyňyzda ýaş talantlaryň arasynda bähleşik geçirilip, onu hemmeňizden gördük. Töwlemi hemmesem yerlikli, gowy ýerine ýetirdiler, aydymyny ýöneme şolaryň içinden adyşajygymyza ses berýär. Adyşajygymyň ýerine ýetiren aydymy ol kyn aydym. Onu beýle ýerine ýetirmek ansatda, şoň üçin şonu ýerine ýetiren üçin men adyşajygymyza ses berýär. Mundan beýlekde köp üstünlikler arzu edýän. Köp sag bolun. Salam mehriban tamaşaçylar, şeýlede media tama topary. Siziň ýaş tekinliň arasyna geçirýän ýaş talantlar adly bähleşiňizde gatnaşanlaryň ählisini häzir oturup ýekemek dinledim. Hemmesi bir-birinden gowy, bir-birinden dehinli ýaşlar, men şolary begenýän, täze ýüzler, täze dehinler ortaga çykýanyny begenýän. İçinde, gyýdaň içinde has gownyma ýarany iň dehinli we öňe saýlanan nip hasaplanym. Nur Gözel Nepesowa. Nur Gözel aýdym wagty tondan çykanak bir sydyrgyn, bir akymda gidýä aýdyşy üstüne has köp işlänigi bildirýär. Men pikirimçe şu sebäpli Nur Gözel'e öz sesim berýän. Hemmesine de üstünlük arzu edýän beýleki ýarşa gatnaşanlara da köp sag bolun. Salam mediatama we agzalary, adminleri. Yaş talantlar adly gepleşiňizi görýän, şu wagt bähleşik geçirýäňiz. Menden hem şol bähleşige gatnaşyjylardan birine ses bermegini isläpdiňiz. Dogrusu gatnaşýanyň hiçdine de erbet diýip biljekler. Hemmesem öz ýerlerine gowy. Ýöne içinden birine ses bermeli bolsa, aýdyşyny, ýerine ýetirişini dogrusu gramat nasap etdim. Şoň üçin Resul Sahatyw diýen ýene käbir sebäpleri aýdyma duýgu berip bilipdir. Hemem bu hurdawyny alýan tilsimlerini ýerlikli hasap etdim. Hemmäňize üstünlük arzu edýän köp sag bolun. Yine bir saýlawymyzy Perhata taýip etdi. Ýöne gynansak da bize video uğradyp bilmedi, ýöne sesini ejemaýa berdi. Bähleşigimizde 3 orun bolýar diýip öňem aýdypdyk. 3-nji oruna 2000 manat, 2-nji oruna 3000 manat, 1-nji oruna bolsa Aşgabatdaky iň bet studiolarda aýdym we klip. Bu bayraklary sag bolsunlar himayetkarlarymyzyň kömekleri bilen berýär. Ýadyňyzda bolsa Aşgabatdaky iň bet studio diýipdik. Şol studio Art Studiosy. Ýaş talantlarymyza menem gollaw boljak diýip Söhbet Jumaýew himayetkarlyk etdi. Ýene bir himayetkarymyz media tamany başdan bäri gollaýan Yeni Kapıdaky Fitch House Bambitsk tagamlar. Dostlar, ýaşlarymyz finalda 2 aýdymdan aýdarlar. Oglanlar Halipa Balhajinyň aýdymy ýerine ýetirer. Gyzlar bolsa Abdulaziz Amamowyň aýdymy ýerine ýetirler. Ikinji aýdym bolsa isleýän aýdymny ýerine ýetirirler. Başlaýar sonra Resul Sahatyw bilen. Hemmeňize salam. Men Resul Sahatyw 2000-nji ýylda bolan media tama ýarşyna gatnaşan ähli aýdymçylara üstünlük arzu edýän we media tama şuňa ýarş gurnaýanlaryna
ulaqan sağ olsun bundan beylem işlerini qowutmayan ardı edýän. Bugün bolsa beyle huyala yetdim ya kazanırmi mara patlarım senin sen namar beni ağladın Ticardolara Ruvet bağladım Bugün olsa ödya Bilen ağladım Ya pişman ediyemi Dillerim senin Bugün olsa ödya Bilen ağladım Ya pişman ediyemi Dillerim senin Söymedimden ona Özüm süydürdüm Söymedimden ona Özüm süydürdüm Resulun inni olsa öz saylanaydın dinleyelim. Ne deyin sana Ne dep dözdüm bana Yara sallın kalbıma Bana sana izime Altımı dey harcama 5 günlük dünyada Unuttun mu sen beni Mensiz almazdın demi İslam o sensiz gibi Ele alıp suratım Geçmişimi yakladım Uçuklanıp doğdum Yesinleyip düşüme Suratımı öptüm yere Vurmadım kapıyı Sen gelirsin diye Oylanıp sen barada Bak yandım sağda Eğlenme de gidin Gözüm dolanıda Gelinini Ecemayan dinleyelim. Salam, men Mollaberdi ve Ecemaya 2003 ýyl 10-njy sınıfda okayan gaşdaşlamyň ählisine de üstünlük arzu etýän. Akçagalam, o gaşlaryňa Sadakdin dişlerine Akçagalam, o gaşlaryňa Sadakdin dişlerine Örüm saçlarına Caning baksam doymon Yarım ey canım ey Baksam doymon yarım ey Öpsem doymon canım ey Ecemayanın öz saylanaydı mı? Götürdüm perdeni güldük yüzümden Akıl bulsam mani algın sözümden hey sözümden Silvin ya yaş aktırıp gözümden Nüçün menden yüz döndürdüm Ezidim ezidim Nüçün menden yüz döndürdüm Ezidim ezidim İnni edek adırşa jigimizde. Ağda salam, ben Adlışa Tağandırdıyev, 2003 ýyl. Meniňem paýma halipamyz Bally Hajyw Maral ýene aýdymy düşdädir başardymdan ýerine etirip bereýin. Garşdaşlam sizde de üstünlük. Mektep ýyllarynda sen mezmun etdiň. Nägünlere salyp lelem maksada yetdiň. Bugün bolsa göz ýaş bilen ağladım
hatlarım senin. Sen namart, beni ağladın. Tüjür zulurmu lelem, büyüt bağladın. Bugün olsa göz yaş bilen ağladım. Ya kazanırdım maral sözlerim seni. Bugün olsa göz yaş bilen ağladım. Ya kazanırdım sözlerim seni. Adılşan'ın ikinci aydımını dinleyelim. Yeni bir yarışımız Nurgözel Nepes var. Salam, ben Nurgözel Nepes var. 2001 yıl. Akçağalım kaşlarına sadat deyin dişlerine. Akçağalım o kaşlarına sadat deyin dişlerine. Örüm saçlarına canı baksam doymun. Yarime baksam doymun. Yarime baksam doymun. Yarime. Nurgözel'in öz saylap Tağan Durduýew dinleýär. Assalamu alaykum dinleýişler. Meň adym Tağan Türkismurat. 1990-njy ýylda doğuldum. Ähli ýarşy gatnaşan diň dostlarıma ulu sünnükler arzu edýär. Mektep ýyllarynda sen mezmun etdiň. Läwillere salyp maksada ýetdiň. Pişman ediyemi ay yüreğim senin. Böyle
bügüt bağladı. Tirkişin ikinci aydan aydımı. Gül kakada biten gülün biriten, bilmelelem haytiydin yareten. Yakma beni, yakma lelem aman gül. Yakma beni, yakma lelem aman gül. Aman gül eyden çıkanna, bilmel yanarım, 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 yanarım. Adı adıma düşen, bilmel yanarım, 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 yanarım. Gödü gödüme düşen, bilmel yanarım, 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 yanarım. Yaşlar, talantlarımızın aydan aydımları şılardan var. Gelinin ne olsa, dersten talantımızı şu yerde geçip halanınıza ses verin. Ünsteren olsanız, bäseşikde talantlarımızın velayetini, yani nirelliğini aytmadık. Sebebi maksimum şekilde ve hakikatçıl sayla olsun nimettik. Yaşlarımızın yaşayan yeri vacip değil, mühim olan talant. Bizden bäseşik geçirdik, tecrübe dindik. Ve bütün katlaşan yaşlarımıza, yaş talantlarımıza, aydımçılarımıza medya tamadından sağ olsun aytgan. Ve medya tamadları sizden şu an kiçirek haştım var. Şu videonu WhatsApp'tan, Instagram'dan tapağıdı yok. Dostlarımız ile paylaşalım. Neçe köp adam saylığa katlaşsa şonça gow olur. Like, tesvir, agza olmanı unutmayın dostlar. Yarışımız, saylığımız 2 hepde devam eder. Havarsız kalmayıp beşiğine yenicilerimizi ıglan eder. Özünüze gowca seredin. Hoş, sağ olun. Nerede dede yıldarın, zırnotun